Aşgabatda soňky ýylyň dowamında ýaşaýyş çağlaryň narhy çürt kesik pesildi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylaryň sözlerine görä, häzirki wagtda jaýlar ortaça 30% çemeti arzanlapdyr. Şu günler paýtagtyň merkezinde ýerleşýän we 45.000 Amerikan dollaryna satyp bolýan iki otagly jaýyň häzirki bahasy 30-35.000 Amerikan dollaryndan geçmeýär diýip Aşgabatdaky habarçyma daýdýar. Yerli tynçylaryň sözlerine görä, Aşgabatda ýaşaýyş çağlaryň arzanlamagy ýurtda dowam edýän ykdysady krizis we ilatyň ýurduň daşyna köpçülikliň migrasiýasy bilen bagly. Ilatyň maddi ýagdaýynyň agyrlaşmagy sebäpli raýatlar gazanjyň gözleginde şeýle-de hemişelik daşary ýurtlara köp gidýärler. Köpler ýurduň daşyna göçüp gitmek hakynda oýlanýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar we göçüp gidýänleriň öz jaýlaryny satmak üçin ony hasaba goýmaldygyny belliýär. Şol bir wagtyň özünde de jaý satmagyň düzgünleri hem soňky döwürde has çylşyrmlaşdyrylypdyr. Jaý satmak ýa-da ony başgasyna çalyşmak boýunça üstlendik operasiýany Adalet Ministrliginiň ýanyndaky gullukda hasaba goýmak borjy girdildi. Bu gullugy jaýlaryň satylmagyny kynlaşdyrmak üçin döretdiler, sebäbi ýurtdan gidýänler gaty köp diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Azatlyk radiosu agzalan gullugyň işi we jaý tewdatyny hasaba almak boýunça düzgünleriň jikme-jikleri barada Adalet Ministrliginiň özünden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Azatlygyň täze düzgünlerden ygtybarly çeşmetiniň maglumatyna görä, raýatlaryň öz jaýyny satmak üçin olardan şu gün şeýle resmi namalar talap edilýär. Gozgulmayan emläge hasaba alýan, ýyl içinde GPT diýilip tanalýan döwlet edarasyndan jaýyň bankda girew goýulmanlygy hakynda resmi nama soralýar. Şeýle-de döwlet arhiwinden resmi nama we Içeri işler ministrliginiň adres bürosundan hat. Mundan başga öý dolandyrış edarasyndan zirzibiler elektrik togy, suw we jaý üçin 1 ýyllyk tölegleriň edilenligi hakyndaky resmi nama talap edilýär. Aşgabatda jaýlaryň narhynyň petelmegi Türkmenistandan Orsiýada göçüp gitmäge ruhsat almak isleýän türkmenistanlylaryň Orsiýadyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňünde uly nowatlara düzülýän döwrüne gabat geldi. Soňky döwürde elçihananyň öňünde saklanýan uly nowatlarda duranlaryň en çemeti etniki türkmenler. Hepdeniň başynda men ol ýere baryp gaýtdym. Russiýa Federasiýasyna göçmek üçin nowata garaşýan adamlaryň sany gaty köp. Ýöne geň ýeri nowata garaşýanlaryň arasynda milleti türkmen bolan adamlar hem köp. Çen bilen aýtsam, garaşýanlaryň tas ýarty 40% golaý türkmenlerdir. Köp sanly adam nowatada ýazylýar. Bugün şu aýyň soňun çyn nowatlara ýazyldylar diýip Azatlyň habarçysy 10-njy maýda habar berdi. Onuň sözlerine görä, Orsiýadyň Aşgabatdaky elçihanasy Türkmenistanly raýatlara Russiýa Federasiýasynyň uzak gündogor sebitlerine göçüp barmak mümkinçiliklerini hödürleýär. Türkmenistanlylar muňa da razy bolýarlar. Ýöne adamlar muňa da razy. Türkmenistanda ýaşaýyş şol derejede agyrlaşan bolmaly diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy gurrun berdi. Azatlyk radiosu Orsiýadyň Aşgabatdaky elçihanasyndan resmi kommentariýa alyp bilmedi. Aşgabatdaky habarçylarymyz Türkmenistandan göçüp gitmek isleýänleriň Orsiýadyň elçihanasynyň öňündäki uly nowatlary barada dekabr aýynda hem habar berdi. Şonda da olar nowata duranlaryň en çemetiniň türkmenlerdigini we olaryň Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları tarapyndan gürrüňdeşlige çagyrylýanlygyny habar berdi. Orsiýadyň 2006-njy ýylda kabul eden watandaşlary göçürmek diýilip adlandyrylýan programmasy öňki Sowet ýurtlarynyň raýatlarynyň Orsiýa Federasiýasynyň territoriýasyna göçürilmegine we soň olara Orsiýa raýatlygynyň berilmegine gönükdirýär.